Texnikanın we tehnologiýanyň özüň häzirki döwründe elbetde tebii hadisalar insanlara bagly ýagdaýlar. Tebii we tehnologik hadisalar adatdan naşar ýagdaýlar dürli sebeplere göre ýüze çykýar. Eýsem idara kärhanalarda ýaşaýyş jaý toplumlaryna ýol berilen täwirliklere adatdan naşar ýagdaýlara ser salynan. Diňe bir raýat goran şu halas etmiş gulluklar däl. Ähli gulluklaryň hem hatirjem bolmagy gerek. Şeýle wakalar adamlaryň öz şahsy jogapkärçiligine ýa-da alyp barýan işlerine sowuk sala garamaklaryň netijesinde dörýär. Ýöne tebii hadisalar, adatdan naşar ýagdaýlar, ykdysady ýetkilerden başga adam pidalaryny hem getirip bilýär. Adatdan naşar ýagdaýlar şuňkun biziň raýatlarymyz şoňa taýýarmy? Durmuşda önümçülükde islenlik enjamy ulanymyzda teň howptalyň düzgünlerini berja etmek her birimiz üçin möhümdir. Ol biziň canymyzyň howptalygynyň geregidir. Ählimizin tebii we tehnologik häsiýetli hadisalar barada bilmegimiz, diňe bir düşünje almak däl. Şeýle hadisalarda dowla düşmän nähili hereket etmeligi barada hem bilmegimiz zerurdur. Häzirki döwürde ilatyň durmuşynyň howpsuzlygyny öpçün etmekligi gönükdirilen işleri kämilleşdirmek meselesi aýratyn wajipligi eýe bolýar. Ata watanymyzyň hemde mehriban halkymyzyň azyda awadan durmuşyny baş maksat edinýän hormatly belen serkerde başymyzyň başda durmagyny, ilatyň ýaşaýyş durmuş şertleri, hal ýagdaýyny gowlandyrmak barada edilýän çäksiz aladalar ýurdumyzyň her bir raýatyny, ansanperwerliginiň, watan söýjüliginiň, agzybirliginiň nusgasy bolan beýgi işleri ruhlandyrýar. Ünsaýyn özgörýän türkmen jemgyýetiniň hem ören wajip hemde jogapkärlik wezipeler durýar. Şol wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek bolsa, ähli işe we gullugy ören jogapkärlik çemeleşilmegi talap edýär.